Türkmenistan'da iqtisadi krizisin artyan şugullarında yurtda geçirilen çärelerin we o çärelere taýýarlygyň hem odalkyzyndan artýandygy has gözelýär. Öz adynyň efirde tutulmadygyny toran Büdmeýin şäherinden bir mugallimanyň aýtmagyna görä, Büdmeýin şäherinde bar bolan edara kärhanalaryň, saglyk öýleriniň, hassahanaryň işgärlerini, mektep mugallimlerini şugullar öznüksiz çärelere taýýarlyga çekýärler. Diýinçe çykan mugallimlere hem diýinç ýok. Her gün säher saat 4'de turup 25 kilometrlik ýol geçip Aşgabat'a gitmeli bolýarys. Sebäbi çärelere görülen taýýarlyklar Aşgabat şäheriniň teýliýäklerinde, medeniýet merkezlerinde geçirilýär. Gün orta bolýança çärelere taýýarlykdan biz hal etýärys. Turnugyp özümizi öýetdärys. Ne öýüň işlerine elimiz değýär, ne çağalarymyzyň terbiýetine elimiz değýär. Gysha taýýarlamaly azyk önümlerini konserwerleme we beýlede dursun. Olara gerek bolan şeker, ýağ ýaly gyt bolan azyk garetlerini nowata durup satranmagy hem elimiz değmeýär. Çärelerden turnugyp çykýarsyň, ir turup ukudan galsaň, gün ortadan soňra hiç da ýarawlygyň bolmaýar. Bu ýagdaý bolsa indi 2 aýdan bäri günde gaýtalanýar. Şol bir zatlar bir meňdeş milli egin eşik geyip telewizionyna düşmek üçin berilýän görkezmeleri gaýtalap ýerine ýetirmek biziň de aňymyza zeper ýetirip ugrady. Emma iş ýerinden hoşlaşmajak bolsaň, görkezme boýun bolmaly bolýarsyň diýip mugallima denan dowam edýär. Çärelere taýýarlyklar ýyl boýy hem gutarmaýar. Edara kärhanalarda işler ýatyk galdy. Ondan öter öý hojalyk işlerimiz ýatyk galdy. Ýylyň dowamynda geçirilen bayramçylyklaryň ýyly ödülmeýär. Biriniň diňden beýlekinde taýýarlyk görülip başlanýar. Emeldarlaryň da ähli başlarынан aýla vurdular. Olaryň özleriniň şady horramlykda gülleri geçdi bolany. Beýleki işgärleriň öýü barmy, çagasy barmy, hojalygy barmy? O zatlar ýatlaryna düşenok. Şu çärelerde näme lezzet alandyklaryny hem öýle bolsaň da düşerýär däl. Ol häzirki görülen taýýarlyklaryň şu aýyň aýagynda Mahtum Guly Pragynyň şygyryet güni we döwlet ýolbaşçynyň dogulanyny münasibetli geçirilendigini hem sözüne goşýar. 2 aý öňünden görülen taýýarlyklary bolsa, tenäniň bellenen uny hamana şol pursatda telewizionyna düşerilen ýaly edip tomaşaça hötürlerler. Emma bu ýasamalyklaryň nä derejede göz çykkançdygyny ol taýýarlyklary başdan geçiren adamlar bilýärler. Bu taýýarlyklar üçin görkezme berilen milli egneşikler üçin hem çağalaryň agyndan kakyp aýlygymyň belli bir bölüni sarf etmeli bolýar diýip ol janygyar. Mary welaýatynyň Mary tarawynyň mektep mugallimleri hem özleriň şu çärelerden beýdar bolandyklaryny aýdýarlar. Mary şäheriniň golaýynda agoý gurulaly bäri bir aýagymyz şol agoýda çärelere taýýarlykda. İşiň barada sorulmaýar, maşgalaňa ýetişigiň, çaga berip biljek terbiýäň barada sorulmaýar. Emma çärelere taýýarlygy barmasaň, tenden sonra gaty ulaý ýazýar diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny toran ýene bir mektep mugallimi dowam edýär. Mary şäheriniň Marynyň golaý goltuma obalaryndaky mektepleriň mugallimleri agoýa gatnap çärelere taýýarlyk görmäge mejbur edilýärler. Ýol kireýi çärelerde gelmeli milli egneşikler, welosiped çäresi üçin sport egneşigini satlanmak üçin harçlanan pullaryň hasabyny hem ýitirdik. Welosiped çäresine gatnaşjaklar üçin welosiped satyn almagy hem mugallimlerden 50 manatdan pul ýygnaldy. Ýejek töregimize ýetirinip bilmesek-de görkezme bilen tipdirilen egneşigi satyn almagy mejbur bolýarys. Asyl işler ýaly bolmady. Ýurtdan kaçıp gitmäge emeldarlaryň özi ilaty mejbur edýärler. Haçan şu çärelerden deýinmäň ýol tapylar kan diýip bu kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýan mugallimler aýdýarlar.